Salam hormatly vatandaşlar. Geçen bir ayın dowamyndan bihaya, kejjallygy, höççötlügi, nadaralygy, ankasy aşanyň binamuslygyna ta geljek misalyna habar ýaýradyp hamala haramda Berdimuhammedow ölüpmüşünni biri it oýnanýar oýnady. Emma Kaspy deňizinde 12 awgustda geçirilen halkara forum bu maskarabazlyk spektaklynyň tamamlanandygyna aýan güwä bolup şaýatlygy. Gurlany hemişeki ýaly maňlap akyl satyp ýören, daşary ýurtly myhmanlaryň arasyna gompar oturan haramda Berdimuhammedow öz saglyk problemasynyň ýokdugyny subut etdi. Halkyň yalan ýagny fake maglumatlara aňatyna ýetmän howlugyp begençiniň bakasynyň netijesi. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň propaganda terror bölüminiň işgärleri heşelle kakyp bokurdaklaryna sygdygyndan daşary ýurtly azat habar beriş çeşmeleriniň hemmesini bir aýakdan yarançy töhmet ýaýradyp ýören diýip garalap at takyp keýpden çykdylar. Bizim çeşmelerimizden gelen haberlere göre geçirilen summit yenide bir tapar Rusya gaz satılman netijesinde Türkmenistan'ın iktisadiyetine üýtgeşik bir peýda bermejekdigini tekrarladı. Diýmek bizim ýurdumyz ölen pulun ýerine bartak sewda arkaly harit üssü bilen hasaplaşar. Yenide bir urgu hökmünde Türkmenistana Kaspy deňiziň düýgünden Transkaspy gaz geçirije hiç bir alalaşygyň bolmajakdygyny görkezdi. Haramda Berdimuhammedowyň Russiýatyň Aurus avtoulogyny nomoy satyn almak baradaky meýli hem gaz geçiriji meselesine hiç peýda bermedi. İran döwletinden gelen delegasiýanyň agzalary Russiýatyň premier ministri Dmitri Anatolyevich Medvedew bilen geçirilen duşuşyna Kaspy deňiziniň ekologiýa howpsuzlygy hemme zatdan ýokarda durýandygyny sypaçylyk bilen düşündiler.